İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana taşırdım. Salam mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şunki programmamıza. Sizin şunki programma koşulup bilýäningizde men ören şad. Biz geçen gepleşiklerimizde durly hili temalarda sizin bilen gurrun edip geçtik. Men şunki gepleşigimizi çağa terbiyelemek barada dowam etmekçi. Men bilýän käbir eneler bana öz isleglerini bildirdiler. Biz çağany Hudaýyň ýoluna ýöremekde nähili terbiýelemeli diýen sorag geldi maňa. Men şu soraga jogap bermek bilen siz bilen käbir mukaddes sözdäki aýatlary paýlaşmakçy. Hudaýyň sözü näme diýer şu barada? Gelin şuňa seredip geçelim. Hudaý her bir ene atadan çağalaryna Hudaýyň ýolundan ýöremek terbiýesini bermegini talap etýär. Hudaýyň sözüne göre aýdylýan zatlar bolar. Biz bu barada Kanun Taglimaty kitabyny okap geçýäs. Kanun Taglimaty kitabynyň 6-njy babynyň 6-njy 7-nji aýatlaryna şeýle diýär. Meniň bugünkü buýurýan şu sözlerimi ýüregiňizde saklaň. Bulary çağalaryňa hem öwret. Öýde-de, ýolda-da, ýatanyňda-da, turanyňda-da şular hakda söz sözlegin. Hudaýyň sözünden görüşimiz ýaly, siz çağalaryňyzda tä doglan pursatyndan başlap, hem şol siz bilen gepleşip bilýän pursatyna ýa-da düşünýäler, şu pursatlarda hatda kiçik wagtynda da Hudaý barada aýdymlarym öwretýärler käbirleri, ýa-da bolmasa şu Hudaý barada ýuwaş-ýuwaşdan ýaşlygyndan olary öwredip başlamaly. Bu barada Hudaý size şeýle maslahat berýär. O näme diýär? Men şu berýän buýruklarymy diýe, men sözümi ýüregiňizde saklaň diýe. Bulary siz çağalaryňyzda da öwrediň diýe. Ýolda da diýe, ýatanyňyzda da, turanyňyzda da şol hakda sözläň diýe. Bu diýdigi näme? Şol Hudaýyň sözü hakynda siz hemişe çağalaryňyzda ýatlatmaly. Hatda ýolda da diýe, nire gidip oturan bolsaňyz, näme bile etýän bolsaňyz, ýatan wagtyňyzda da, turan wagtyňyzda da hemişe Hudaýyň sözüni olara öwretmeli. Eger siz şeýle terbiýe berseňiz, çağalar hem ulolup ösenni sizin öwreden zatlaryňyzy ýatda saklarlar. Eger şu şeýle bolmasa, Hudaý bize sözüni şeýle diýip aýtmazdy. Olary hemişe ýatladyň men sözümi diýip. Yine de Yohanna kitabynyň 17-nji babynyň 3-nji aýatyna da şeýle diýär. Baky ýaşaýyş bolsa seni, ýagny ýeketek hak Hudaý we senin iýberen İsa Mesih'i tanamaktar diýär. Siz bilýäňiz berdi, Hudaýyň düşündirşi bu. Sizin özüňiz, çağalaryňyz baky ýaşaýşa eýe bolmak isleseňiz, onu näme etmeli? Siz ýeketek Hudaýa, onuň iýberen İsa Mesih'i tanamalysyňyz. Eger siz İsa'ň üstü bilen, İsa'ny tanasaňyz, şoň üstü bilen baky ýaşaýşa eýe bolýaňyz diýär. Bu Yohanna kitabynyň 17-nji babynyň 3-nji aýatyna bize şeýle diýär. Yine de Efesler kitabynyň 6-njy babynyň 4-nji aýatyna atalara Hudaý şeýle maslahat berýär. Ey atalar, siz hem çağalaryňyzyň gaharyny getirmäň. Gaýtam olary Rabbiň terbiýesi hem öwdü bilen uloldyň diýär. Belki şu gün atalar hem dinleýändir şu programmany. Men gysgaça size ýüz tutmak isleýän. Hudaýyň size berýän maslahaty atalar
siz öz çağalaryňyzyň gaharyny getirmäňdiýe. Näme diýdigi beýle? Eger siz şu çağan gaharyny getirseňiz, oň netijesi näme bolýar? Üýkü kine, gahar gazap iki tarapda da. Ata bilen çağalan arasynda şeýle sowuk gatnaşyk bolýar. Şoň üçin Hudaý olary söýgüde terbiýelemäge sizi çağırýar. Rabbin öwüdi bilen, Rabbin terbiyesi bilen, hem öwüdi bilen çağaňyzy uloldyň diýip İsa Mesihiň size berýän maslahaty şu. Bu Efesler kitabynyň 6-njy babynyň 4-nji ayatyndan. Maşgalada şol kaka Hudaý tarapyndan çağa terbiye bermek jogapkärçiligi berilen. Ene de çağa terbiye bermeli bolýar. Ýöne Hudaý mukaddes sözüne göre şol iň uly jogapkärçiligi atalara berýär. Täbi ata üýünü ol baş tutan, ruhu taýdanam, fiziki taýdanam öýde baş tutan bolýar. Biz ýanky görüşimiz ýaly Efesler 6:4-de näme diýip otyr? Hudaý göni atalara ýüzlenip, olary Rabbiň terbiyesi bilen uloldyň diýär. Dawud padşa ýaly her bir çağa ilki doganyny günäli dogýar diýär. Bu barada Zebur kitabynyň 50-nji babynyň 7-nji aýatyna bile seredip geçeliň. Onda näme diýär? Hakyky. Bu Dawud padşaň sözleri. Men günäli dünýä inelim bäri, günäli men enem gowrusyny galalym bäri diýär. Şu ayatlardan görüşimiz ýaly ilki başdaýam şol adam ata Huwany günä edeni bäri biz şolaryň nesilleri. Insanlar adam ata Huwanyň nesilleri. Täbi olar ilkinji yaradylan insandy. Şolar erim bagyna günä edeli bäri biz emeyem şol günälik tebigaty bar bizde de. Täbi biz şolaryň nesilleri. Şoň üçin bärde Dawud padşaň aýdyp oturan sözleri adam ata bilen Huwanyň günäsi zerarly, hatda şol dogulýan ýaş çağalarym günäli bolýan eken. O näme diýär? Men günäli dünýä inenim bäri diýär. Hemem enemiň gowrusyna galanym bäri men günäli diýip otyr. Bu Zebur kitabynyň 50-nji babynyň 7-nji aýatynda. Eger siz isleseňiz şol tutuş baby öz başda okap bilersiňiz. Bu size ýam doly şol bölüme, şol baba doğru düşünmäge size uly kömek eder. Ene başga nämeler biz öwrenýäs. Şoň üçin en atalar çağalara ýaşlykdan İsa Mesihiň ýolundan ýüremegi öwretmeli. Ene atalar esasy çağan ýüreginiň aladasyny etmeli. Sebebi her bir günä yürekden başlanýar. Her bir günä yürekde döreýär. İlki pikir hökümine döreýär, soň şol pikir herekete öwrülip, netijesi günä bolýar. Şu barada biz Süleymanyň tymsallarynyň 4-nji babynyň 23-nji aýatyna görýär. Bar güýjüň bilen yüregiňi gora. Çünki ýaşaýyşyň gözbaşy yürekden gaýdýar. Bu Süleymanyň tymsallarynyň 4-nji babynyň 23-nji aýatyna şeýle diýär. Biz näme etmeli şu aýada görä? Bar güýjümiz bilen ýüregi goramaly. Çünki ýaşaýyşyň gözbaşy yürekden gaýdýar, yürekden başlaýar. Hemme zat yürekden gelýär. Biziň agdymyzyň diýen zatlary yüregimizde bolýan zatlary aýan etýär Tewratdakylara. Täbi yüregimizde näme bolsa şo yürekden biz yürekde bolan zatdan gurlaýar. Şoň üçin hem çağan ýaşlykdan başlap yüreginiň aladasyny etmeklik gaty wajyp. Şol eden bar işiňiziň biwesini soň olar ýetişende siz görüp bilýäňiz. Şoň üçin hem ýadamaň çağalaryňyzda şeýle Hudaýyň ýolundan ýüremekde, terbiýe bermekde ýadamadlyga men sizi çagyrýan. Sebebi siz soň öz agyr işiňiziň, agyr zähmetiňiziň biwesini görersiňiz. Gelin yine de Markus kitabynyň 7-nji babynyň 21-nji, 23-nji aýatlaryna bile seredip geçeliň. Bu ýerde näme diýär ýürek barada? Bu İsa Mesihiň öz aýdyp oturan sözleri. Çünki işden adamyň ýüreginden erwet pikirler, adgyrlyk, ogurlyk, ganhorlyk, zinahorlyk, açgözlük, yamanlyk, hile,
ahlaksızlık, görüplük, sögünç, tekebbürlük ve akmaklık çıkýar. Bu erwet zatlaryň ählisi işten çıkıp diye adamy murdar etýär. Didi we İsa Mesih'in aýdyp oturan sözleri ene şu aýatlara göre adamy murdar etýän, başgaça aýdanda haram etýän zat näme? Yürekden çykýan zatlar. Şu ýerde agdalan zatlaryň hemmesi yürekden çykýar. Erwet pikirler hem yürekden yürekden dörep soň herekete urlýar. Adgyrlygym, ogurlygym, ganhorlygym, zinahorlyk, açgözlük şu zatlaryň hemmesi yamanlyk etmeklik, birek-birege görüpçilik etmeklik ýa-da sögünç, öýkü kine, tekebbürlik ýaldatylaryň hemmesi yürekden başlaýar, yürekden çykýar. Şoň üçin bärde İsa Mesih yüregimizi goramaklygy bize maslahat berýär. Eger biziň öz yüregimiz şeýle goralgy bolsa, biz şonu öz çağalarymyzda da geçirip bilýär. Çağalar sebäbi ýaşlykdan başlap ene ata teretýär. Olar şolarda görýän zadyny onu kopya etýärler, dogry dälmi? Ene ata, eneler siz gowy düşünýäňiz muňa. Ýaş çağalar hem her bir gören zadyny gaýtalýarlar. Şoň üçin ene ataň çağalaryna görelde bolmaklygy gaty wajyp. Eger ol siziň gyýgyrşyp, öýkü kine şeýle hereketlerinizi görse, olaram ulalaryna öz gatnaşyklaryna, soň o durmuşa çykyp öýlenip, öýli işikli, maşgalaly bolanyna şol bir zatlary gaýtalarlar. Şoň üçin ilki bilen öz ýüregiňizi goraň, İsa Mesih'iň maslahatyny kabul ediň. Süleymanyň tymsallarynyň 4-nji bab 23-nji aýat ýatlaň, ýatdan çykarmaň şu aýaty. Ýene de Markus 7-nji bab 21-nji 23-nji aýatlar İsa Mesih'iň sözi aýtýan sözlerini ýatdan çykarman. Şol kanunlara, şol İsa Mesih'iň prinsiplerine göre ýaşataňyz, maşgalaňyzda agdalalyk, rahatlyk hemişe höküm sürer. Hudaýyň sözi şuny bize wada berýär. Yine başka nämeler öwrenýär Hudaýyň sözünden. Ene atalar çağalaryny diňe öz düzgünlerine göre onu şoňa tabin etmek bilen çäklenmän. Eýsem olar Hudaýyň mukaddes sözüne göre terbiýelenmeli. Menene käbir ene atalary bilýän, olar şo düzgün var. Eger öz diýenlerini etmese, soň çağalaryny urup, käýäp, sögünç edip otyrlar. Ýöne olar Hudaýyň çağalaryny Hudaýyň sözü barada terbiýelemekde pikiremeden oklar. Ene şol gowy däl maşgala üçin, şu zatlar gowy däl. Çağı üçin hem gowy däl, ene ata üçin hem gowy däl, şu çağaň gelejegi üçin hem gowy däl. Men şoň üçin hem sizi şu çağaňyzy Hudaýdy terbiýelemäge ýüzlenip, şoňa terbiýelemäge sizi çağırýan. Sebäbi soň netijesi rahatlyk bolýar, agdyberlik hemmeler üçin. Ene şol çağany Hudaýyň mukaddes sözüne göre terbiýelemekligi biz Kanun Taglymat kitabynyň 6-njy babynyň 6-njy 7-nji aýatlaryna da görüp geçdik. Efesleriň 6-njy babynyň 4-nji aýatyna da Hudaýyň atalara sözü nämedi? Çağany Rabbiň terbiýeti bilen terbiýele, Rabbiň öwgüdi bilen ulalt diýdi. Yine de Kanun Taglymat kitabynda da näme diýdi? Şol çağa siz nirede bolsaňyz, ýolda da, ýataňda da, turaňda da Hudaýyň sözüni öwret diýdi. Hudaý şu zatlary size ýüreginden aýdyp otýar. Sebäbi ol şoň maşgala gowluk getirjegini bilýär. Men şoň üçin hem şu ýerde siz bilen Hudaýyň sözüni paýlaşyp, siziň maşgalaňyzyň ruhy goşantlygyna goşant goşmak men dilegim hem arzugum. Ene Süleymanyň tymsallarynyň 1-nji babynyň 8-nji 9-njy aýatlaryna näme diýär? Dinle oglum, ataňyň nesihatlaryny. Eneňiň öwütlerinden ýüze gürme. Ol seniň başyňa ajaýyp täç bolar, boýnuňa monjuk bolar diýär. Ene bärde näme arada gürüňe gidip otýar? Hudaýyň sözü barada. Hudaýyň eger ene atalar hökmünde Hudaýyň mukaddes sözüni dinläp, oňa aýdylýan zatlaryň hemmesine üns berip, şonu günnelik durmuşyňyzda berjäy edeňizde, hem näme diýär? Ol Hudaýyň sözüni siz başyňyzda täç hökmünde geýmeli. Boýnuňyza monjuk hökmünde dakyňýar. Şoň üçin hem çağany hem özüňizi Hudaýyň sözüne göre terbiýelemek çağany bu gaty wajyp zat. Ene biz muny
Süleyman'ın tımtallarının 1-nji babynyň 8-nji 9-njy ayatlaryna da görýär. Men dilegim şu häzirki okayan ayatlarymyz siziň günnelik durmuşyňyzda, çağalaryňyzda Hudaýyň ýolundan ýürümäge terbiýe bermekde kömek eder diýip umyt etýän. Ýene de Yohanna kitabynyň 17-nji babynyň 17-nji aýatyna näme diýär? Şoňa seredeliň. Mukaddes ruh Hudaýyň mukaddes sözüniň üstü bilen çağalara we yetkinjeklere ruhy taýdan ötmäge kömek etýär. İsa Mesihiň munuň üçin ol nähil öz dileg etdi Yohanna 17:17. Seniň sözüň hakykatdyr. Hakykatyň arkaly olary mukaddes etdi. Bärde kimleri? Hudaýa inanýanlary, İsa Mesih'i ynam etýänler barada gurrun gidip otur. İsa Mesih öz atasyna ýüzlenip diýär. Sen sözüň hakykat diýär. Ondan başga hakykat ýok. Hakykatyň şol hakykatyň arkaly, mukaddes sözüň arkaly olary mukaddes etdi. Bu nähili söýgü? Hudaýyň ýüreginde bolan söýgüsini görkezýär. Size bolan söýgüsini görkezýär. Siziň çağalaryňyzda bolan söýgüsini görkezýär. Men ýene bir gede gaýtalaýan şol ýanky okan aýatymyz Yohanna kitabynyň 17-nji babynyň 17-nji aýaty. Eger siz esleseňiz şol tutuş baby özüňiz okap bilersiňiz. Hudaýyň Ibrahima beren tawşyrygyny men siz bilen teredip geçmekçi. Sebäbi ilk başta şol Ibrahima berilen tawşyryk şu günki ene atalaryň hemmesine de degişli. Ene bu gelip çykyş kitabynyň 18-nji babynyň 19-njy aýatyna şeýle diýär. Dogurçulluk hem adalatlyk bilen Rabbiň ýolundan ýürümekligi ogullaryna we nesillerine tawşyrsyn diýip men Ibrahimy saýladym. Eger olar meniň aýdalarym berjay etseler, onda men Ibrahima beren wadalarymyň hemmesini ýerine ýetirerim. Ene bu Hudaýyň Ibrahima berip oturan wadasy. Onu näme diýär? Dogurçulluk hem adalatlyk bilen diýär. Rabbiň ýolundan ýürümekligi ogullaryna we nesillerine tawşyr diýär. Hudaý Ibrahima şonu aýdyp otur. Şoň üçin men Ibrahim saýladym diýär. Ibrahim bize misal hükmüne ulanılýar. Indi Hudaý şu söýdüň üstü bilen size de ene atalar, size de ýüzlenip otur. Ol size nähili ýüzlenýär? Dogurçulluk, adalatlyk bilen Rabbiň ýolundan ýürümekligi ogullaryňyza we nesilleriňize tawşyryň diýär. Menem size şeýle ýüzlenmek isleýän şu Hudaýyň bärde aýtýan sözüni berjay etmäge size çagyrýan. Sebäbi soňy netijesi gowluk bolýar. Şoň üçin Hudaý bizi şeýletmäge çagyrýar. Hem bu biziň Hudaý bilen gatnaşygymyzda uly täsir etýär. Eger ilki bilen gatnaşyk Hudaý bilen biziň aramyzda gatnaşyk bolmaly. Eger şonu rahatlyk, asudalyk bolsa, ol biziň maşgalamyza da täsir etýär. Çağalary terbiýe bermekde de täsir etýär. Şoň üçin ilki bilen öz gatnaşygymyzy Hudaý bilen gowlaşdyrmaklyk bu gaty wajyp. Sebäbi hemme zat şo ýerden gelýär. Ol ýene de Hudaý näme diýär bärde Ibrahima? Men aýdalarmy berjay etdim diýär. Eger Ibrahim diýär men aýdalarym berjay etse, men Ibrahima beren wadalaryň hemmesini ýerine ýetiririm diýär. Bu size de degişli. Eger siz Hudaýyň öz çağalaryňyzy terbiýelemek barada berýän tawşyrklaryny berjay etseňiz, ol näme diýär? Size beren wadalarymyň hemmesini wadalarymı ýerine ýetiririm diýär. Oň beren wadalar nerede? Ene bärde Hudaýyň sözüne. Siz Hudaýyň sözüni alyp bilýäňiz, Hudaýyň sözüni açyp okaýaňyz, Hudaýyň sözüne Hudaýyň hemme wadalary berilýär. Men sizi şoňa çagyrýan. Ýene de ýatdan çykarman gelip çykyş kitabynyň 18-nji babynyň 19-njy aýaty. Ýene Hudaýyň sözi başga nämeler diýär Hudaý çağalary terbiýelemek barada. Ene atalar çağalary öz ýerine erer ýaly, olar görelde bolmaly. Eger biz öz çağamyzda şeýle görelde bolsak, bu olary gaty gowy täsir etýär. Bu Musanyň Heşbonda höküm süren, bu kanun taglimatynyň 6-njy babynyň 4-nji 6-njy aýatlaryna şeýle diýär. Amorlaryň hany Sihony, şeýle hem Aştaratda we Edreyde höküm süren Başan ýurdunyň hany
oğuy yengenden soň boldy. Musa Iyerdanın gündogoruna, Moab yurdunaka Israillara şu kanuni beyan etmäge başlady. Hudaýymyz Reb, Horeb dağına şeýle diýdi. Siz bu dağda uzak wagt bolduňuz. Ene bu Kanun Taglimat kitabynyň 6-njy babynyň 4-nji, 6-njy ayatlaryna şeýle diýär. Ata maşgalasyny gowy dolandyrmaly. Ene Hudaý şoňa da çagyrýar. Diňe çağalarına terbiye vermek bilen çäklen, men aýtam aýaly hem tutuş maşgalasyny gowy dolandyrmaga çagyrylýar. Bu gaty uly borç ata üçin. Ene bu barada 1-nji Timoteus 3-nji, 4-nji bablarda näme diýär? Ol öz üýüni oňa dolandyrmaly. Çağalarynyň hormatyny kazanyp, olary öz diýenini etdirmelidir. Bu yine de bir gede gaýtalayan 1-nji Timoteus 3-nji bab 4-nji ayat. Ene şu ayatdan görüşme diýär näme diýär? Üýüni oňa dolandyrmaly. Atalyň esasy jogapkärçiligi üýüni oňa dolandyrmaklyk, çağalarynyň hormatyny kazanyp, olary öz diýenini etdirmelidir. Bärde öz diýenini etdirmeklik diýende ony negativ manda däl. Bu poложительный manda aýdyp otyr Hudaýyň sözi. Hudaýyň sözüne görä terbiýeleseňiz, hem çağalar diňleýär, ýene atasyny. Onu zorluk bilen, rehimsizlik bilen etdirmegi maslahat bermeýär Hudaýyň sözi. Mulaýymlyk, mähribanlyk bilen Hudaýyň sözüne görä terbiýelemäge çagyrýar. Yine de bir ayet berde Kolosyalılar kitabynyň 3-nji babynyň 21-nji aýatyna näme diýär? Ey atalar, çağalaryňyzy ynjytmaň. Ýoksam olar ruhdan düşürler. Men yine bir gede gaýtalayan bu Kolosyalılar kitabynyň 3-nji babynyň 21-nji aýatyna. Atalar berde çağalaryňyzy ynjytmaň diýip olardan şeýle sorap atýar. Eger ynjytsaňyz onda näme bolýar? Bu çağa ruhdan düşýär. Bulam eýem çağaň ruhy durmuşyna gowy täsir etmeýär. Şoň üçin hem çağaň esasy ýüreginiň aladasyny edip, olary ruhdan düşürmedlige çagyrýar. Hudaý bizi şeýle etýär. Yine de Süleýmanyň tymsallarynyň 13-nji babynyň 24-nji aýatyna şeýle diýär. Taýagyny gaýgyrýan adam ogluny ýigrenýändir. Onu söýýän bolsa, wagtyna terbiýe berýär. Ene bärde de görüşme diýäli, şu terbiýe bermek barada, Hudaýyň ýolundan ýöremäge terbiýe bermek barada gurrun edilýär. Taýagyny gaýgyrýan adam ogluny ýigrenýändir. Ol ýöne taýak bilen göni urmak barada däldi, terbiýe barada gurrun etýär. Söýýän wagtyňda diýär, eger sen çağan söýýän bolsaň, oňa terbiýe berýän. Eger çağa terbiýe berilmeýän bolsa, onu bu siziň çağan söýmeýänligiňizi aňlatýar. Ene bu Süleýmanyň tymsallary kitabynyň 13-nji babynyň 24-nji aýatyna şeýle diýär. Gelin yine de Süleýmanyň tymsallarynyň 22-nji babynyň 15-nji aýatyna seredip geçelim. O ýerde näme diýär? Çağanyň ýüregine akmaklyk kökürenler diýär. Ýöne terbiýe taýagy ony akmaklykdan uzaklaşdyrýarlar. Bärde de görýär. Çağan ýüregi barada alad edilýär bärde. Çağan ýüregine akmaklyk diýe kökürýär. Ýöne terbiýe taýagy ony akmaklykdan uzaklaşdyrýarlar diýär. Terbiýe taýagy akmaklykdan uzaklaşdyrýarlar diýmeklik näme bärde? Şu çağa terbiýe bereňne olar akmaklyga ýol bermeýär. Olar akylly, parasatly bolup, Hudaýyň sözüne görä ýaşap, hemişe kalbyna olaryň rahatlyk bolýar, maşgalasyna asudalykda ýaşap bilýärler, hem agzy berlikde. Ene bu Süleýmanyň tymsallarynyň 22-nji babynyň 15-nji aýatyna şeýle diýär. Şoň üçin hem ýene de bir gezek men gaýtalaýan, siz çağaňyzy Hudaýyň mukaddes sözüne görä terbiýelemekde hasam ösmeňiz üçin men dile getýän sebäbi bu tutuş maşgala üçin gowy. Gelin Süleýmanyň tymsallarynyň 23-nji babynyň 13-nji, 14-nji aýatlaryna seredip geçelim. O ýerde näme diýär? Terbiýäni çağalaryňdan gaýgyrma. Terbiýe taýagy olary öldürmedi diýär.
Eger sen olary tayak bilen ursaň, jarlaryny öllür dünýäsinden halas edersiň. Bu näme diýdigini? Süleýmanyň näme diýdigi? Bärde ýene de şu terbiýe barada gurrun idi oter. Terbiýeň nähili wajipligi barada gurrun etýär. Bärde terbiýäni çağalandan gaýgyrma diýär. Eger diýsen şu olaň şolara gowy terbiýe berseň, olar ruhu taýdan, hem güýçli ötjekdigi barada wada berilýär. Şoň üçin çağa terbiýelemekligiň nähili wajipdigini ýatdan çykarmaň. Ýene de Süleýmanyň Tymsallar kitabynyň 29-njy babynyň 15-nji, 17-nji ayatlaryna da şeýle diýär terbiýe barada. Tayak we käýinç danalyk getirýänler. Başyna goý berilen çağa bolsa, enesini utonja goýýanlar. Ogluňy terbiýele. Ol saňa rahatlyk berer. Özüňe ýakymly bolar. Ine bärden görüşimiz ýaly, tayak bärde terbiýe bermek manysyna gelýär. Terbiýe hem gerek ýerine käýinç bermeklik, bu danalyk diýär. Çağalaryňyň danaly, akylly, parasatly bolmagyna getirýär. Bu Hudaýyň sözi şeýle diýär. Şoň üçin biz şoňa ynam edip çağalary terbiýelemeklige çağırlýar. Eger çağa başyna goý berilen bolsa näme bolýar? Enesini utonja goýýar diýär. Belki sizin durmuşyňyzda şeýle bardyr, çağaňyz başyna goý berilen çağaňyz bardyr. Ol sizin diňe bir enesine däl de tutuş maşgalatyna utonç getirenler. Eger siz şeýle bolsa näme etmeli? Diňe şol çağa barada Hudaýa ýüzlenip, siz Hudaýa dile getip bilýäňiz. Hudaý sizi diňleýär, eşitmäge taýar. Sebäbi ol öz sözüne diýip otyr, oňa şoň başdan hem terbiýe berip, olara käýinç berseňiz, erwetlik eden wagtyna ýa näde dogry ýoldan ýöränne, ol çağalary danalyga getirýär diýem. Ýöne başyna goý berseňiz çağany, soňlu netijesi näme bolýar? Ol enesini, atasyny, tutuş maşgalatyny utonja goýýar. Ogluňy terbiýele diýär, ol saňa rahatlyk berer. Bärde diňe ogul diýene çağalaňy diýär. Çağalaňy terbiýeleteňiz, netijesi näme bolýar? Size rahatlyk berýär. Hem özüňe ýakymly bolar diýär. Özüňe ýakymly bolmak diýmek bu tutuş maşgala ýakymly bolýar. Siz öz eliňiziň zähmetiniň miwesini görýäňiz soňlugy bilen. Bu Süleýmanyň Tymsallarynyň 29-njy babynyň 15-nji 17-nji ayatlaryna. Gynasagam şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Biz ýene de indiki gepleşikde dowam eder. Häzirlikçe hoş, sağ olun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.